Gepleyer Adatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistan 2022-nji ýylda geçiriljek Ilat we ýaşaýyş Zay fondunyň ýazawlaryna taýýarlyk görýär. Statistika boýunça döwlet komitetiniň ýol başçysy Gurbanow bu arada 17-nji dekabrda hökümet maslahatynda hatabat berdi we bu urdan Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş fondy we beýleki awraýly halkara guramalary bilen aktiv hyzmatdaşlygyň ýoly goýulandygyny aýtdy. Resminiň sözlerine görä hyzmatdaşlyk ýetatan döwlet statistika sistemasynyň täzelenmegine we dünýä tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna gönükdirler. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan 2010-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini şu günküne çenli resmi derejede ygran etmäni gelýär. Türkmen häkimetleri şol ilat ýazywynyň netijelerini 2013-njy we 2014-njy ýyllaryň aralygynda ygran ediljegini aýdypdy. Şol birakda Türkmenistanyň Kronika satly neşir şol ilat ýazywynyň netijeleriniň özüne 2015-nji ýylda mälim bolandygyny habar berdi. Maglumaty görä Türkmenistanyň ilaty 2010-njy ýylda 4.751.120 adama barabar bolupdyr. Türkmenistanda ilatyň sany degişli iň soňky resmi sanlar 2006-njy ýylyň iýul aýynda yglan edilipdi. Şonda ýurtda ilat sanynyň 6.836.500 adamdan ibaratdygy aýdylypdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň bir-birinden garaşsyz Aşgabatdaky we Balkyndaky habarçylary bankomatlarda nagt puluň tapdyrmaýandygyny habar berýärler. 17-nji dekabrda ministr Bazarow prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze ýyl bayramy münasibetli dekabr aýynyň aýlyk haklaryny, talip haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny möhletinden öň tölemek boýunça beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä prezident hasabaty dinläp, täze ýyl bayramçylygynyň öň ýanynda watandaşlarymyzyň zähmet haklaryny, talip haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny almagy netijesinde nurana bayramy agda birlikde hemde bol elinlikde toýlajakdygyny aýtdy. Emma Azatlygyň paýtagtdaky we Balkyndaky habarçylary dekabr aýy üçin tölegler plastik bank kartlaryna geçirilip başlansa-da, bankomatlarda nagt puluň ýetmezçiligi edýändigini we olaryň aglabasynyň hem işlemeýändigini aýdýarlar. 14-nji dekabrdan bäri Türkmenbaşy şäherindäki esasy bankomatlaryň her biriniň öňünde her gün 30-40 adam zähmet hakyny nagtlaşdyrmak üçin nowat durýar. Magtumulu prospektindäki Halk Bank we Deňizçiler klubynyň golaýyndaky Türkmenbaşy döwlet täjirçilik banklarynyň öňündäki bankomatlarda nowatlar ýerden saat 8-den tä iňrik garalýança dowam edýär diýip anonim şertde habarlaşan Balkyndaky habarçylarymyzyň biri aýtdy. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň ýerli gaz ölçüjülerini goýmaga mejbur edilýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanly habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda häkimetleriň ölçüjüleriň oturdylmagyna gözegçiliginiň güýçlendirilen wagtynda ýaşaýjylar dürli kynçylyklara duçar bolýarlar. Hususan da ýaşaýjylara öz öýlerinde ölçüjüleriň oturdylýanlygyny subut etmezden döwlet edaralарyndan resmi nama şol sanda iş ýerinden kagydlaryň berilmeýänligini habarçylarymyz aýdýarlar. Türkmenistanda ýaşaýyş çaýlarda gaz ölçüjüleriň uçtan tutma, oturdylmagy ýurt ýolbaşçylarynyň gaz, suw we tok mokçylygyny doly ýatyrmak kararyny yglan etmeginiň ýa-ni şu ýylyň oktyabr aýynda güýçlenipdi. Azatlygyň Balkan welaýatyndaky habarçysynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylary gaz ölçüjülerini satyn almakda kynçylyk çekýärler. Sebäbi gurallary satýan edaralarda ölçüjüleriň ýetmezçiligi we nowatlar döräpdir. Mundan öň Azatlygyň habarçylary ýylatyň gaz ölçüjüleri oturtmak üçin berilen iň soňky wagt möhletiniň 15-nji dekabrdygyny gurallar boýunça gaz tölegleriniň bolsa 2019-njy ýylyň başynda alınjakdygyny habar berdi. Şeýle-de ýylatyň hojalyk hyzmatlary üçin bergileri ýygnamak boýunça işleri hem gözegçiligiň artanlygyny, bergili maşgulalaryň suwut jogapkärçiligine çekiljegi barada duýduruşlaryň berilenligini habarçylarymyz aýdypdy.
Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.